mehriban iyileşler. Öyüňiz nurlu hemem owadan bolsun. Hile lustra dukany bolsa, her bir otaňyza gözellik, ýagtylyk çaýmaga kömek eder. Paytahtymyzda täze açylan Arkaç Sowda Medeniýet jalyş merkezine ışıklandırış enjamlary bilen meşhurluk kazanan Hili dukanynyň täze nokoda açyldy. Bu dukana lustralaryň diňe bir döwre wagt görnüşleri däl, eýsem modern, şeýle-de klassika görnüşleri bar. Lustra öýüň esasy bezegleriniň biri. Hili dukany sizi özüniň haritlarynyň köpdürligi bilen hayrana galyrar. Hili dukany diňe anamdar we belli önürjiler bilen işleşýär. Haritlar Dubaýyň şeýle-de Hytaý Halk Respublikasynyň meşhur brendlarynyň önümleri. Hili dukanyna ähli lustralara, çıralara 2 ýyldan we 3 ýyla çelli kepillik bar. Bundan başga-da bu ýerde paýtagtymyzyň içine mut eltip bermek hyzmatam bar. Dukanyň salgylary bolsa, siziň ekranlaryňyzda.